Esselamu aleyküm mehman vatandaşlar. Oturdum tağaman. Mehman YouTube kanalımın dinleyicileri, tomaşaçıları. Men sizi hoş gördüm. Sizin meni kadırın anlatınına hoş gördünüz diye ümit ediyorum. Elbette geçen diyorum Tehasan'ı Türkmenistan'ın art kadanın artisti Ögöz Muhammed Meredif bilen. Kimdir öyle diyorlar? Tıkkı elbette Gülşat kafeynine Tehasan'ı ıssat bilen yargıda. Ne öyle lan adaylar? Yaxşı. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Olmadı lan. Canım sen mi? Xudoga shukr. Ne öyle dünyada var mı? Yado mu? Ama Dünyada da olan tatkanı. çalacak. Sakat ya dedim. Ay yo o diyen nimede de elbette bu. Benim boğma canım tamam. Xudoga shukr yaxşı. Sağlar. Xudoga shukr bu. Kendizim dağcılar hem sağlık. Oo. Dörücülük ne diye dörücülük? Oy goy boş boş. Söyle mi? Ne kim geçilen ömür gitmesi gördün mü? Bah, yalan söylemeyin ne? Doğru ayda. Görüm o vay doğru. Ama şu gördüğün kıyın oluyor şu ayettim. Şey değil mi? Görmesen koy. Şey deme. Ne tan sorma. Allah. Ve telefon arkalı katmış gördüm. Yani eşitgen. Hmm. Eşitgen. Var ya. Kim gitmesin başında. Tikki bir dönem böyle de. Oo. Geplesin başında özüm bilen tanıştırdan hayatın zelle doğulğun diýip doğulğun umman ismiňizlarda maşgalaňlarda Neme? bellek geçsen. Men var ya Ahal vilayatynyň Bagyda Hanetyranyň Akvakil owasyna 1977-nji ýylyň 10-njy martynda doğdum. Dayhan hojulukda. Söyleme. Näçe doğan öýüň? 7 doğan. 3 oğlan 4 kız. Siz näçeçide? Men näçe bolany körpeden? Men ne bileyim abi. 5-nji bolany? Körpeden urdumy? 6-njy. 6-njy bolýar. Körpeden urdumy? Menden kiçi bir oğlan jigim bar. Oğlum senin kârmı, siz bilen. O bile işleýär. Artist. Indi öz maskalaňy. Kakam Dayhan bolan pagyl. 40 ýyl bir gatda suwçy bolup işler. Bah. Diňe bir gatda suwçy bolan. Ejem hojulukçy. Ay bolam o wagtlarna pagta gelýär. Pagta o kärler. Az garayan çarşy pagta galan atamydy. O özünden aýaly ondan soň ýaly pagta agam mady o şoferdi pagyl boldy. Şoferçilik etýärdi. Mene maşyna görýärdim. Gatu görýärdim däre maşyna. Öyle tamam geçmeli. Ne öz maskalaňy barada aýtyp geçeň ondan O öz maşgalamda da aýsam 4 ýyl bir oğlum. tuğulum. O kızım çıkardım. Ne çarptık? 3 daha şükür. Tuğulum zannet da var. O tanıdım. Kendinize ne adaylar kovma? O daha şükür yaxşı. Koca çaytın öder eder mi? Ay elbette bolacak. O ne ayrat ne gümtan pettik ulan öldüm. Elle kolaylardı koyra seni. Öldüm ne mutçuyam ben? Şehitmir bolýar da. Sol plan zayım. Çepine oturuyacak zayım var. Bir gelip baram deyim ben kapta zatla yanımda kenara bir Yeterin doymur bolýar özüň gerek etjek. Ha o şey direkt gördüm ha. Genizim aşkana. O şu sen özüň şu ullary isberden şoň galdyr. Ýanjyny tifar ýa tumakly hoja fuljaga şu bolýandyr. Padnosta çaýneşikleri ho şey öz galsyny. Gara öwren bar şonu. Senin öwren aý masat berýän nada şonu. Ya tağa beni şu adam son ýaly. Şeyle bolýar da. Öyle öwren gerekkä. Inni siz yaman şu traktörüm sürtüşme diýär barda o. Eýbi tehnika ornan var da traktorum sürdüm, maşinam sürdüm ben. Dayhanam çekdim. Asıl motor ne? Niden yadıma düştü? Sonra yo nime men varam. Sonra nime de men goňşym şu medeni öýde işleýärdi. Kimno doraz berdi. Halipam. Halipam. Aha. O şo medeniyetde ol goňşym da. Onu şaden akşam diýip gülk akşam bolardy. O bolardy medeniyetde. Onu diýip görýärdik. Ay çağa kan näme televizorda bagş görsem bagş olasın gelýär o atlar höwes bolýar her kim döýär tanymar bolar aýtamay. Baran ýa-da pulany gelýär diýerler rahat diýler. Ezat kim aýdym sen söýärdim. Emin o atmy? Kiçkam. Emin kiçkam ezat aýjy töwerümde başlaryň diýerdi o atlarken bärlere Nurat Tokko. Hawa şo Nurat Tokko aýtýan hoja berdi o Aman Çar wa Kakşnadar wa. Şöyle özüde bilýän näme? O Kagazan Nuri
Meret Mısık diýip bir bagyşy bar. Meret Mıstık'ın bilýän. Ana şo tezene bagyşylaryny. Ataş diýip bady. Dört Hedret diýip bady. Dört göze şu adam bar. Owa şolar ýa şo aýtýarlar da ne wagt şo aýtýan aýdynlarda şolar dinlenýär. Şunu vakti ondan şolary dinläp höwet martdamy. Sen hem aydymy mı aýdýadyn ilkisi? Ya ilkä men var o şuňal özüm aý degişi birak. Opşam biň gozolmda zakir var aýal ognam degişgenrä. Şeýlemi? Owa ýani aslynda jereden men aňrymda baram bolmagyma näçeden men kakamyň bir insi Aşgabatda tez stüdioda işlen. Kim? Artist bolup adar. İçinde başga bir zat ol işlen bilemek näme. Ýöne öz sypaty gülkün şo bolan soň Juma Ýazmurat da bole Guran Adalat Takkaýew bar poşalatda. Şolar bilen tokmaklar jurnal berýärdiler, sat degişme. Göremek eşitdim. Şonu oýnaýardyr. Bir aňrymda az ekeni ba bolmak. Olany şey höwes etýärdim men. Ondan şu mektebe bar ýani öwrülemden o muallimim gadyň iş kanmagy ýani beret geç güýme diýädi bolup ýokadym mektepde oýadym her türlü maýmyn bolup oýnaýan op şey güýmeýärdim. Aýjep höwes etýärdim gara ýöne sunwata gelmegime esas sebäpkar bolan men Bäşim Agabaýew diýip bir halipam bar. Ussat adam. Muallimim. Hakiki ol bärde şo wagtlar okuň torp geldi. Şo biziň mektebimizde de şo kurjok okutmak üçin işe bardy. Şonu täze okuwçylar ýygnap almaly bolanny. Onu her klaslara aýlanyp okuwçy alýardy. Höwes etýänden bagamy diýdi bolýan. Şolura. Menden galan ýazyldy. Men ýazylmadym. Näme üçin? Şo oýun oýnaýan men. Aha. Menden galan 18 sana bolanna 17 ýazyldy şol. Men ýazylmadym diňe. Näme üçin ýazyldy? Ay näme bilen bir ýyl bar men şo köp kişiň ýykdyn etýän adyna gaty näme demek da ente şolar alyp bolsun, ip bolsun, ondan garar näme etdim madam men. Düýmne aýar. O wala ma galan zaten bordy. Ondan olar ýazyldy. Ay bir aýar gatnadyr onu oşkula azal 3 tanca galy ondan men bardym ondan. Ondan şeýdi kurjowa atladym mektepde. 3 tan galanlar kimdi? Bany işleýärmi şolar? Ýok, olar işläne. Bire öz dostum bedirgen ýer. Dostum da klasaşym, dostum. Ondan birim kakely neresi pakir olurum. Ha, diýmek bolsam şu 3 tanjamdan soň Aýno şeýdi şo Bäşim mollum, Bäşim Agabaýew öwretdi. Aýno soň okuwy torduk. O medeni döne gatna uruldu. Näçinji ýyllar gatna uruldy? Men başlamyzda ilk bara 92, 92 mektepde kama gatnaýan. Mektep okuwçy da. O. Onlara mi? Gatnaýan mektep okuwçym därdim, näme 77 bolsaň. Yok, o 94'te oturdum men. 94, 78-9 klas. O. Ýöne ben o Bäşim 5-nji klas kanmy, 6-njy klas kandy şo Bäşim gatna uran wagtlar. Gat ýadmady şona o. Kiçidim öde. Soň bir ýerde şo kurjokda gatda geyip oýnan kıyma balak geýýärdi gawa. Sen şo ne? Şo bir ýerde öňümden çykdan bir dene döýdüm. Şo giziç kıyma balak. Aha. Şu diýdimden şaýma ýetýärdi. Yaman kelti çykka gizikka oýnaýan bolmalym da. Yaman gizikka ken olar, olmar, ulur we emeller ol men. Ondan şo yaman boyum kiçik kana ýöň diýdim ýöne gat ýadyma şona gol ýer başladyk ýöne. 91, 92 bolmak. Ola mektep oturup Mektep oturbam o medeni döýmedi wa. Şonu ýanky Bäşim Agabaýew, onuň anan ýa Kelhan, merhum halipam. Onuň ýa Gunnow Doraz berdik diýen üçüsi işleýärdi. Değişmesi bol, wäşi bol. Onuň şol ýanky Bäşim mektepde çykyş ýetişimiz adymyzy görüp, ýanky anam daga teklip edipdir. Mektep guturmazdan soň onuň ýanky o medeni döýnü iş aldy da bidi meni. Beýle kisi geçmedi ýanymda dostum. Olar öz gurlaryndan başga işe saýlap gitdiler. Men şonda galym, onuň gulluga gitýänsem şo taýda işledim, soň gulluga gitdim. Gullukdan gelenden soň bärik etraba geçirilipdir. O bağda yani etrabına onun otaq inşallah da. Näçinji ýyl? 97'de. 97'den berem. 97'de aýdymam aýdýadym. 97'de geçtim, 98'de başladım. 98'de o. Aydım 99, 2003'de aydım gittim. Şu etrafta yani şu başka bärler gatym aýdam. Nay. Ağlama dedem, ağlama. Şeyden bolup gitýär. Oğlum öldü kendi. Men o top düşün toynadı men boş derdim o. Tutubilmedi bu men toyna. Näme üçin barmadym?
Toyum kendi darı ömrünün ayısın. Hakiki o. Gruplarda näçe musikant bardy? 2. Biri muzikant bula çalyan, biri barabançı. Bir kayarım klarnet alıp gel. Klarnet demek? Skripke de. Daydyardım da. Owa da ýalgy ýok owa. Söyleme. Zan tez aýdylýar owa min diýdik, pin diýdik, ýaşamat ket çip pip ýok owa. Ba. Soň dedi çykdy. Olam diňe sadyň çalýar. Zol setini joýa etmeli. Näme şu taşsagyň aýdymmy? Men aslında da men aýdyma gatyr öwezim ýok, men sedeme oňal gaýnap durýan. Ýa şoňa bagşa bolaýmady bilen tutýar eken. Bagşa bırakdylar o. Ola ýene bir ýa satira öwretýände. Ba. O şey satira. İlkin satira. Bah, ilkin satira. Ay mektepde oynan satiralym ay bolar ýadyma şona way. Ýöne birinji oynan oynamaýdy. Şol satiram değişmem. Ya paşam bror tuttum diýip bir degişme goýupdy. Degişmem bir zat o. Gatyksizlik ýadyma şona gaty. Bir paşam bror tuttum diýip ogry bolan bolýan biri şonu tutan bolýarlarmy şoňalar dedi. Bir degişmeci oýnap. Sunwat arenasyna haýsy satiraň bilen girbildim. Svidaniýany duş. Ay. Ay. Çopan bolýan ha. Bu häsiýet nerden gellese de o karakter. Karakter. Ay özüm şo bolaýmadan. Durmuşda beýle de ana. Ýöne her kimde bir karakter çykýar, grow oýnandy. Ve bir zatdan esaslanandy mı? Halifa bir zatdan esaslanandy mı? Ýok, lay. Näme sady bir. Ya Charlie Chaplin köprek gördüňmi? Ya Mr. Bean. Men wara, ýok, olara görmek, men wara nime Jack Chan ken görýärdim-de. Şeýlemi? Şoňa bir mara men karakterim, häsiýetim köp hereketlerimi multfilmden alýardım o köpsini. Şeýlemi? diýer. Multfilmden zatdan alýardım o. Sorum Ben käwat öýküm jana diýemem, şonda gaharlanýarma. Neme? Gaharlanamak. Seret ýaşyň gidýär. Az ululýaňa. Öňkü ýetýänlerden gelip bolanok. Öňkü meňe çaldy eken, näet geçdim kan diýär. Ana dedi. Ýönüşmedem oýnandy şeýlemay. Indi bu mant oňallarlar. Az temp haýarlarda. Şu tempin haýarlatdan kabul eden oksa. Bilýän bolam öňkü temp baryp bolanokda o. Ana oňar bokurda ama gaýnap duran hereketler gaňy. Kuşlardan Şoma şol oýny bar oýna diýseler. Oýnay bilemek Svidaniýany. Näde oýnajak? Näde oýnadym kan diýen şonu. Yaman kıyın o. Yaman amfat yerler de şunlarla. Hereketden templi. O çal. Çal. Yetişiyorum bunu. Bana yani şonu yani ramçaniye verip dayı. Kullukta kan ben oynayan da satira. Şonu poşoluk ağa var pakaya. Onun o atlar ay. Onun bizim hem şunu yalı sallatlamızın için oynayan ama komandiyerimiz oynattı da. Onun yanına çağırıp yönüp şu halifeden hem köp zade uğrandım. Yoğurttu köp zadeleri. Sahnada ne eğil durma. Onu yön halifalamıza maitti. Onun men yeke beren ramşani, sen kat kendi ramşani yok sana yekece ramşani ama azıcık hayal uğurlu dedi. Düşünüp bolan o. Son yaz gidip hayal edip dinleymeden yaman çalt duruluyor. Çaltırak gurla oynaman mı? Birisi de öykünse yiğleneyen mi? Yok oğuren. Oğuren. O taraftan öykünse. Yönü men şu kâva demine zanlasam da koyalım var. Öyküneyen ne? Kaharın ele yarasın. Seret. Ne de? Ben sizin öykünmek benim için mesele der. Hoca önemli keyde. Men bir burada da et bereyim mi? Yani benim fikrim var. Senin fikrin ne? Şu men rejissörler bir işleşene. Kinoya da ya değişme oynuyor. Şunu kim bilir işleşen ki, kim bilir halaman bu, umuşmayan var mı değil. O sorudan beren. Soru verecek. Şunu cevap vereyim mi? Onu cevap ver. Benim daha İdris Şuvat bilen beren soru olmam. Ben beren soru olmam. Sen Şumat şunu diyen ha. Menin sen şol rol hantıma olayanda. Benim şunu başaramam. Ondan şunun için kıyına, yaman kıyına. Sen onu bana Yaylo, bu ne diyorsun diyorum. Evet, deyip cevap vermeliler. Sonra indi bar bile mak men bir gidi. Bir gidi ya bile mak özümüz ul oluyor mı ya? Senken bir saat alipamı var. Kalksınalar, merkum.
Şoň ýolundan bir aýdmaýdy oturanlar da toýdy. Bulam o toýa karşısynalaram barmaly eken, maşynadan düşüp durum. Ay kim ay bulaýdy ýani. Ay size öýkünýän plany bar adypdyr. Ama şolaýdy ýaly diýdi. Ya öz dilim ýigren gitdim aýdy. Öyle var ha. Hakikaten şeyle ön açmadım şeyle. Şu ödeşmelemi ödüm kategoriyle okudum ay. Hemçi. Duruşunda da mı çaniye vurdu orada ödüm oraya gol. Seyleme. Tekir halama halk onun lezzet alıyor. Bilyen onun halka lezzet alıyor. Senin öz oynandığın atlan görmeyen lezzet alıyor. Yok. Kimçilik kan görüyordum. Gerçekten düzeltme vatken oluyor. Yani gördüm goy. Düzeltmene o oluyor indikide. Kovda mı aytı? Goy. Yani elim degen atla o atlar. Kendi işleniyor da o şey. Şumadım ya işleniyor da o atlar yani khafam kendi işleniyor da. Ödüm görüm o adına da televizörde veriliyor o. Ona da bir gün evde olsan gavat gelden bir gün gavat gelen o baytalarına karış gördüm ya bir gün gidip göraymadan. Görüm olan nokta. Seyit bana başıma ağam tavalladım. Başıma ay men halipalar mara şu 3 halipa onu hiç bir yer ayrı bilemem. Yo aydın. Şu başıma baştan elinden tutup mektebe getirip kurru. Başıma ağam. Başıma ağam. Şimdi bu getirdi gerek. Şimdi mektebe oturdu ba. Anan ya kel hanfam medeni diyor inşallah da meni ova medeni diyor. Bulan elimden tutup çoğa dırıştırdı ova medeni diyor. Ona yertip mun kal olmasın yani ona haiş edip şey edip inşallah. Onun üçüncüden bunun o doğru verdi iftar. Bulan mun bar hasiyetini göründüm de men. Şoňa ýükünü oýnaýardım da. Gunnawda. Onun üçüsüne mi içeri aýryp bolanokda. Beşim bolmadyk bolan mektebe baramakdy. Mektepde gülýär bolup çykdym soň anan ya ani iş almadyk bolsa da o men dedi öýe gelem okudum. Ama gelende näme gel bir ýerine öýkünü gözüm tanymal bolma Gunnawda bolmasa da oňa öýkünü bilmedim da. Onun şey üçüden bolmasa bolanokda. Onun soň o yer gelen aýsak soň wawada hana geçemizden soň ne seher urdi fat mesela halka halifa pağa merhum yatan ýere ýatdy. Olam mene drama urundan kandidatlary öýtdi. Anegil Garajayew kandidatlary öýtdi. Şumatlara med öwrenip ber. Bäde halifalardan ham öwrenip ber. Ne kim? No. Men häzir 3-4 tamam mehmanlara jaňa diýin. Awa. Şorum berjek soragyny bir görelik. Bolýa. Onu men aýratdym soraglary. Bolýa. Ýadyma düşýän bolsa, men Garly kaka bilen gepleşik edemde size jaňa etdim. Awa. Ýadyma düşýärmi? Olay. Duýdasy bolay. Näme bolýar? Bir şu nime bolýar da o? Käýär bilenmi? Men jaň gelýän bolaymy? Jaň edýän. Senden gelmegi del, maňa jaň duýdansy boldy. Düşünýärmi? O senden jaň gelmegi del, umuman jaň gelmegi duýdansy boldy. Men şo wagt käýär telefonuma jaň gelýän bolaýmasyn diýilýär. Şoň ýaly bolman bir ýyl başga wagt nime wagtym gelipdir da jaň. Bir duýdansy aldylar. Nime gelmeli wagt bolýar? Yo, gelmeli wagt däli bilem, käýär telefona garaşylýar. Käýär ünsün başga wagda gitdi da telefon ýalyndan çykýar da ey jaň gelip dur diýilýär. Şoň ýaly bolýar käýär. Düşündüm. Garly kaka alarmy? Alar. İnşallah. Alar. Kaka zor bolmaly. Sadrak sorag berdim. Hawa, ay agam adam däl o. Öylemi? Çynat. Yok, çynadyma dormadım. Çynadyma doradym? Yok. Belki tanadan satyram diýdim. Şom kan? Ya. Kayın doğru vereyim evde. Näme sorag berdi? Yo, özüm şu jogaba bererim. O sorag berbe diýip bilmärmi? Yo, berdim. Emin şu inni goýan da sorar. Alo. Garly kaka salam aleykum. Waalaikumsalam. Ben Cannon. Cannon gowy. Sen Garly näme? Narly sen? Garly. Garly. Ay bolup duranda. Garly kaka. Men suat. Men gowy. Men geçilenýörüm täze Türkmenistan atgynyň artisti Ögel Muhammed Meredow bilen ýazgy dotýar. Oho, tuwalana.
Hawa, inni siz gepleşip bilene tanıştır bilen yazdım ben. Hawa, inni tikka berýär, hawa bir kıyın soru bersen, men bar maksadım şu tikkin bilmezligi. Men jogap tikkiden alýan. Bilmezligi. Hawa. Matematikadan beri gömüp durun. Ne? Salamu aleykum barka. Waalaikumsalam. Ne amcan, goğmaycan sağlıklı. O da eşkul goğumduk ki. O yaşa amcan, goğla işler goğmuyor. Can sağlık. Goğuy. Sağlık. Hudağa şükür, Hudağa şükür. Gel ağam sonra gör. Böyle niye mi sonra verdim kaptanım? Hey ağam sen. Ya yenilmeyi. Yo ay matematikadan vermedim. Bolýar paýlaşyp durmaň. Yo sonra ver. Özüm kızıklandıran sonra gördüm. Yok ben meni kösecek olma. Menin bilesin gelen sonra orada beri ver. Tapapdın hem. Yo hani şuma tikkiden şuma yüzüne soraman bir hil görýänler şun näil karışın sonra bilesin gelen da men tomoşa sulam da kan şol olýan sonra. Sonra sen sonra bile ýa-da. Senin mi zaten bilýän ha? O da sonra bundan ya. No. Ay, niye mi sorayım Allah'tan soruyor. Kaynı gambarım moğa. Şöyle da. Dansızım. Duydansız oluyor da. Gu sonra verayım neydi? Hani? Deme. La gelme diyecek koluma bir mucuz. Ya bana sen sonra verayım. Ağda sonra verirler o arka oluyor da. Ha? Ağda sonra verirler diyor. Seyrettik ki sen o da aydınlar geldin ha? Hova. Aydın sıkın ha sen ha? O aydım ama aydım bir küçüyle edil aydım. Zaten bir küçülecek aydım aydım. Baş taptırmayan oldu. Yok. Aydım ha sen o da o toylordu. Hova. Çok güzel yara toyma tutulmadım. Toy babatran hiç zorluk değil. Hova potlaşın toyunu arabara bilmedim. Toymadı bu hatta. Aydım geldi. Hova. Sonra ha fırınca aydım ne aydım. Bah. Toy olacak. Ey bah. Yadır kirleneyin. Ay na toy çıkıversem bolca aydıma Ben söyün Halife aydın ne yapsam. Yo va söyün aydımlar. Aydıl yavrum hay saydım da ne yazmışsın nokta. Ay na ben ketimem durlonlu. Bir aydım bile başlandın ha. Keşbine aşık bolup bakarım söydüm seni. Adını aydım düdük, yeriydim söydüm seni. Geçen doğrun arap, söz attım halın sorap. Sözüme cevap verap, bakarım söydüm seni. Şunu ayttım mı kan diyenlere? Kan sağ olun. Rızanın sağ olun Arif'e. Sağ ol. Arka katan repkesin. Sanın da vurdun ağam. Böyle. Ay şodurlay. Şovatlar varsa söyünün şolaydım çıkarayım. Hava şovatlar. Şolaydım kadiyan. Be. İndik mi ikmanımız? Adat Didarov. Alo. Adat Didarov, salamu aleyküm. Aleyküm. Goşkulara payema hormat koyan aktörlerimizin biri Adat. Ay canım. Awa sözünü saklada sözünü öwlenini bir goşukan gower ýa-da. Adat Didarov men şu wagt geçireniyorum Tehasany Türkmenistan'ın atqadynyň artisti Öwel Muhammed Meredov bilen ýalgyda otyryn. Oho ağam Usta Halife. Kim ol? Ay Halife'ni tanımayan Türkmenistan'ın atqadynyň artisti Öwel Muhammed Meredov dikkat bilen tanalyan. Berekler. Onu Adat Sandel Öwel Muhammed Meredov bir istenlik bir soru bilen ýüzlenýär. Sene gepleşip bilen tanışdy, bir kere gatnaşdyň telefon arkaly. Awa. Ne berýär istenlik soruňy tikka berip bilýär. O alatsan goğmaýady. Assalamu aleyküm Halife. Ve aleykümselam. Goğmaýatsan öýçer çağılar goğmy? Awa, Hudaýa şükür. İşler goğmaýalar. Ay sağ ol. Hani bir sorucuklara alatsan bana?
Bir sorum. Bir sorum vur ver de kala soru yanına varam devrayır. Yay dendir ya reis. Danmana Hemşin yaydan ya ben düşünüyorum. Yok, bu garajım yoktu. Birden soru verden edip soru yüzücük ya. Kıyın ara uşulu. Ay birden nemet ya öyle mara halifa. Ol sen var ya yani ödün kızıklandıryan soru. Bilesin el ya. Bil var ya ne de ara. Onsan bile işleşpiyorum olan sonra hazır bizim hakiki tomaşaçılarımızı bazı kendi kızıklandıryan soru. Mene tomaşaçıları da cana da. Ama bular bile işleşpiyorum sonra kızıklandıryan soru oldu kavatlaşamızda ödürüm soru bilirler. Son için kıyınarak oluyor bular. Yani Halifa yine halkın adam olmakta ne çoğulama bir ağız koyduğunuzda dikkat edip. hava. Oluşu dikkat ağzında ölçmeye. Hava. Allah'tan yol verdi hava. Hava. Belki. Hava. Nesip oldu Allah'tan. Bu ağız koyduğunuz partnerimiz imkan potişağında var. Hava. Siz var ya şu derece ne çillap şu demeyen sakladınız da ağabeyim. Dikkat potiş. Hava da eşkul. Bu da eşkul. Koçuda gördürüm dikkat potiş toylarda. Hava. Mumaklarında, şehirlerde çıkışlar ettiğinde. Hava. Şu edafi şunca vaatlar dikkat potiş mesela yitip gitmeden şu halifeler, şu artistler yitip gitmeden deyip var ya. Hava. Bir ağına durdunuz da. Aha. Onun büyük ya zahmet ha. Hava. Hava. Ve çoğuna mühimde var ha, şöyle işleşetek biliyorsan. Sol teyatta her gelimizde, her ya çıkışta toyda teyatta değişmeler, teyatta nemeler. Şun zahmetin özünü neyemedi ağamında. Teyatta satiralar, teyatta çıkıp görücülüktü. Ay tuğurum ya. O soru. Doğru. Zahmetin özünü neyme, özünü şun eşiretin görmekte. Tezat işleten adamlardan sağ olsun alayan, şolatla sağ olsun yığıttan yığı alasın geliyor da. Şu teyzesizlikler neyden sapıyan Satılıyana değildir bazı. Yok, o teyzesizlikler satılan. Ay, bir yankı değişmeler oluyor da. Ay, onlar var, köpsünü değişmeler, bir de şu ovada da hatta bir köpçülüğe çıkmana, utancarak yönü bir özarı, bir değişme aydıp, gülüştürüp yani ağalamız var, inlemimiz var. Şulan hasiyetinden ya özündü ki yarın bolup geçen hasiyetlerden, şu datlardan alıştırıyorsa. Halifa, Yo. size bir arzumuza bolum huvvetiniz, bir kıyınançlı, tragedi oyun oynasam da, şu bir ağlap, oturup tomaşı suyunu ağladıp bir kıyınançlı bir tragedi oynasınız geldi mi? Şu madet seninle gelme diyorsun, indi geliyor. Şu madet seninle ongal bolasım gelmedi. İndi oynasın medya yönü. Ömdüğünde şu kalbiyede yok. Ömdüğünde adamlar beğenirsin medya değil, şolur şahatlansa, şolurdan lezzet alayan. Dine şu gül söyler mi şonun lezzet alayanla? Şu bir adam kamıyla oturamadı, şonu güldürü bilsem ma, edil bir haylandır alan yalı beğeniyadım da. Katerip beğeniyadım. No. Ya inni bilemek men şu şolmadı ama şu keşke eyten bir ağzında bir kamıyla bolup görüyen mi diyen sonra beryen ama tomaşa sulamın içinde. İnni şongalı hayatiyeti oynayabilir mi kam adamlar ne kabul eder ka deyip oynak görürsün böyle. Son göreyim elemiyor Halifa. Şonu sen aşk görürsün böyle. Men riştorlarda aytyan öder riştorlarda da bir qavatlaşan adamlar şongal rol keşip gözüngde gelse koyup görün deyip tavsırgan oynak görürsün böyle. Diğer bir dostum bana doğru verdi, şu dikkidiydi. Biz nasıl nedir, gelyen vakti var mı deyip. Yo. Şongal soru beryan bak. Adamlar yılgız görün adamlar. Ne kadar durmuştu görün ağol. Televizyonda, TikTok'ta, şunu ya telefonda görüyor. O da. Son biz nasıl ne vakti var mı şol adamın diye. Doğrudur. Aynen. Cevap bile kanakatlandın mı? Adat Didar. Yok, o cevap verdi. Doğrudan şat halkın içinden alyası yanızı. Ne emeden alı kablan yanız Halifa? Sen sonra onu köperttin lan.
yani temiz açıp başladı. Ne bir de ılgımdan yani. Ne bir de alhamdan. Yankı aydiyana. Yankı da tomaşotçuluğun lezzet almadığından ılgam alyatsa. Tomaşotçuluğun lezzet almadığından ne kadar. Sağ ol Ali. Sen ne bedin alhamdan ne kadar? Benim şondan. Şeyledir adır sen. Zal tiyatroda çıkış edende Yo. tomaşotçular go kabul etse nikede hasam go oynat. Bu yanlış cevap verdim ben. Ben bere de yemedim o. Ne yemedin? Koşulardan alhamdan yedim. Ha. Koşu koş. Ne çabuk koşu tanım köperli mi? 12. Şu 10 kilo ona doğru. Ne zanı da var anlatsan. 2 de yine 12 oldu. Ha 10 tane koşuldu değil mi? Aa. Bunu ne dip bana illa yet sengulenim ya da hem gitmesi geçilemiyor illa yet adam. Vallahi böyle. Bu sen görüyor sağam geplesin etti. Ona bir türlü. Tamam. Geçileniyor. Görüyor sıktırma. Ha böyle. Tamam tanrı her kadın. Sağ olun. İyisiniz türlük. Ben delet korkum. Tamam. Böyle. O sonra var. İndik mi ihmal var? İndik mi ihmal ben var ya her kontakta atsan kim olmadı o zaman can atacak ya. Kim çıktı günü kontakt. Şeyi seyredem o. Şeyden koyuver yani. 2, 3. Gitmedi ya. Ha yok gülüyor Ali. Gitmedi yere Yok hemşe gitmez ya. Gelmeden gitmeliyorlar bulam. Tak. İne kim geldi diye de barik ben. Gönç yolunda durana Akkomet Hanı Türkmenistan halk artisti. Zagadeli. Ak Muhammed Hanif Alsa. Sonuna dişker değerli adam yok mu? Var. Şolar ya. Sonra verdi. En zangatından. Boluyor mu? Ben şey üç kere. Alo. Alo. Akkomet Hanı selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Selamun aleyküm. O meadaylanız yaşım taplanız. Wow, da şükür kim kaldı? Kuanç men Allah nazar. Wa sağ Ya da şükür govam. Guruluş bilýärmi mi? Wagtyňyz barmy? Başga gaýrak. Akymda men şu geçileniyor atdy bir gepleşdik doktor. Gepleşdi? Hawa. Hawa. Türkmenistan at kadynyň artisti Öwel Muhammed Merez, ýagny tikki artist. Hawa. Hawa. Şoňulen ýalgy doktor. Indi wagtyňyz bar siz bir tikka islenip bir sorag bermeli. Men ödüne geçirýän trubkany özüňiz jogap sorag beräň. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm. Ya şey gom taplaňyz. Wa Hudaýa şükür. Gel amca. Şu bir sorum olacak. Benden öň ne biler maşgalaňyzda barmy şu artist var. Ha. Yok, edilmek maşgalamda artist bolan yok. Ýöne men bir kakamyň insi telewizionyada içinde işlen. Şol daşyndan gatnaşýan eken artist bolup, ol poşolok Jumaýat Muratdaň ýany bilen çykyş edýän eken. Kakamyň insi ýöne. Şondan ne biler? Azıcık şondan geçen bolmaklar ahmal ganymyzda azra kene ba bolma ahmal şondan. Ay sağ olun Ali. Sağ olun Ali. Böyle. Sağ ol. Akymda sağ olun aga, tamir etdim. Bara amca, minnettar. Ahmet'e mane sonra verecek diye. Kim Ahmet? Bersene trubkan. Ne? Bir adam cana diyor. Alo. Alo. Ahmet Atacan selamun aleyküm. Olmayanlar yaşım taplar. Şükür. Olmadı. Ama gurulu söyleyeyim bir kimin. Aha. Men şu geçileniyor atdı gepleşim täzany Türkmenistan at kadynyň artisti Öwel Muhammed Merez bilen ýazgyda oturuyor. Öwel Muhammed falan tıkkola. Ediler. Indi Ahmet tikkagama istenlik bir sorag berip bilýän. Haýsy sorag beretiňiz geldi? Ýöne özüňizde täsir etdim şu sorag. Siz bilesiňiz elýän sorag bermeli. Böyle. Ene men geçirýän telefonu. Aha. Ahmet sen go umyaday. Selamun aleyküm. Wa alaykum assalam. Allah şükür ýaşy ýerdin gomy? Tamam. Gel Ahmet sen bir soragçyk berani. Gel. Näha?
Akpamık kime film ne biliyor? Hawa. Akpamık kiri doğumlu bölümene bir dene bırakayım yandan ya. Aha. Şolaydım mı? Hayır, halk artistlerini getiriyor. Ana. Vay be. Da. Vay be. Çok ağzı denen ben. Yaman kıyın doğru bir yakma dey. Yaman kıyın doğru. Yok. Yerdi doğru bir bile. Yo, ay o vardı mesele yok. Be. Yani yenilik törü değil mi? Hawa çalacak. Kurdu olan maşarasından biri. Ha. Oradul. Yok. Yok oradul olay mı? Ya Ahmet Kanavat'tan ben bilmem o. Be. Ben yanlıştırmam bilyan belki. Mağan olmadı. Oradul hadi. An olurdu am kana. Şol kisinden bir olmalı ha. Bak an olma. Belki Gülşat kurdu vardı olup bilir. Ay yok Gülşah da der. Daş derler kino düşürülen vaktleri. Daş der oluyor sarını da. Avat Gülşat kurdu var. Aydım ya çağırıktan aydıp beri Gülşat kurdu var. Bir ullon aydım ya kurdu. Ben onu bilemem. Ben istedim yalın bağır maktadım. Sen bilmedin. Ay men şu oradul diyen aydı ne aylar kar ya. Ha yalnız an olur ay. Ay böyle an olur droyna. An olur vurdu var. Bilmedin mi? Kim? Kime aydın mı? Halk artisti Gülşat kurdu. Ay sağ ol. Sadece bu ondan kömek edip tırlay olayım. Bilmendirin. Ay olmadı. Bilmedim. Geçiverim. Sağ ol Ahmetcan. Sağ ol. Yine bir soru var. Bersene ber. Beren. Ay anfadırak doğru var o. Var ya. Kızıl Kurt'ta kine film biliyor musun? Hawa. Şu film kutorya olayım durunanır deyip olmaz arkadamın söylediğinde. Hayır, halk artistlerini getiriyor şolay. Bah insanlar aydın mı? Tamam. Türkmenistan'ın halk artisti Muhammed Khan fayt yadım kan. Ha? Doğru. Ay yani vallahi şey bilela orijinal biler ya la de. Ay vallahi fazla olaydı kıyın doğru yakla. Ahmet sağ. Tamam, işte. Sağ ol dost. Tanrı kadın. Tamam. Emre uzak oldu. Be. Ben Gülşah'da aydı ha. Men Gülşah'ın dinleyicisi. Yani doğru maydanış mı yardım at şunu şöyle. Gülşah vurdu bana sen. Ne aylaydım ay şunu? Edir aydım himlen yardıma düşecek. Şön ne nasıl yardım at şunu da yardım at şunu da şu ködüm. Restore Türkmenistan halk artisti İlmira Bekmeyev. Akpam. Hava. Yöne men şonu ben sordum da İlmira. Yo men neme dedik lan. Neme diyor. Beylek o. Neme o akdo garado var o. Cadılınca da otuyor. Yönemedim bir doğru düşürlen onu. Onun berakta olay mı? Yok, at beğenmem. Yok o cadılınca olan raktadır lan. Ayıdı toplayın. Onun mi şoňa gitdi kelle. İlmira Bekmeyev bilen birinci sany İlmira Bekmeyev filan ýazym geçilen. Onu şoňa tertalsam bar şu taýda. Gülşat urduga janyň sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Bağışla olayım. Bilmedim. Dikki bilmedi. Göreniyor dediği gün okma. Bağışla olayım. Zanat mihmanlama zanat näme goýalym ýa? O ne bolly da on diýeň horo göre. Zanat näme goýaly? Aha. Men özüm sonra goýaly. Ha. Evet. Kim onu işaret? Ne için tikki? Ha? Ne için tikki? Tikki? Kim Adım mı? Ava. Ha, ne de? Dokumental adım Öwen Muhammed Meret. Ava. Yeni Luçin mi katak eken ovat. Türkçe ben bradım mamen. Aha. Türkçe ama kayıf kaldık tikki değil ya da şemka diyen sonu. Şemka öyle ilk bir başta oynanamadı. Tikkim deyip şu değil. Başta Sunwat'ın satira arenasına Şemka ile çıktınız orada. Yok. Kimle? Onun mümkün halipalarla mı çıkış ettiydin? Beş var. O şemka da son nimette men onun
Yani kalipalan bilenem çıkış etiydim. Çeppe daha öyle çıkış etiydim. Potduş nereden geldi bärik? Potduş. Potduş men televizörde görýärdim. Olar tarih spektakllary, yani göýür oglyny oýnaýatdy. Nemeden? Ol tarihi eserlerden nädip Seret bir ýerde işleýärse, ýa-ni çeppe, potduş men bir ýerde işleýärse. Onun biz yan kalipalar bilen oynayardım men değişmen. Köpünç değişmen biz oynayardım. Potduş ýa-ni dramada oynayardy. Onun käýerim kalipalan işi çykýar, ýa-ni onun şowatlarym höwet etýärse, biz emni şowat 5 günlükdi, anana 3 bolup çykyş edýärler bolýar. Onun şonu ýöne men mudama potduş edýärdim az. Olum öňü değişmedi oynaya. Ýöne potduşyny mı oynayýarmy? Değişme oynaya, yumurtkalygyna değişme oynaya. Değişim bilýärmi? Değişýär. Ýöne şonu diýenleri bizem şular ýaly topar bolmaly soňuny. Men mudama şu halipalar bilen gitmer, bizem aýratynja topar bolmaly. Çeppe sen men üçümizden şeýle. Şeýdip azajyk onun bir gede nähili bolla esasy ýanyma gaýtmagyna bir gede şu çäre çykışa gitmeli bolamyzy. Yani 5 halipan var. İş çykdy danym. Potduş şoňa gawadyrak gelýärdi. Potduşyň repetisiýa potduş ýerine goýdular, değişme. Şoň bilen hem gaýtdyk. Onun şonda da şonu bir geç aldılar konserde. Onu şu potduş gaýtmaly boldy da. Şeýip şonu oýnady, şeýip hem ýanymyza goşulyp gitdi. Ýöne şu goşulyp gidenden şonu bir gedek toýa giden maýdasyň belýärler. Bir gedek Çilovana bilýän biziň agarymyzy. Çilova. Toýa gitýärse owat, ýani çeppe şeýemke men toýa gitýär. Onu o ulo potduşda da 6-njy twady. Onu Kakasyny berdi de. Şu alkysene diýdim toýa. Şoför da gitdim bu. Bir daça berdiňiz ama duýjur. Durabyn täwon berjekdim lan. Özünden bolan. Onu bardyk bolup şu ýaman öwretne toýdy, tomoşçular gowy serit ýa oýnady gelendir da. Ýaman nime diýip oturuyor. Geçtinim oýnak garo diýdim bir ögrünçler dit. Soňra ne diýip boldy? Topar bolup bir gitmeli bile şuňa bile bolmaly. Ol oýnak gördü. Zordan çykardym ha. Ne bir sahnada oynap ýör ana mikrofonu beýdi oýnar ana drama. Öz sesi bile gyýgyr oýnar ýara. Çille bir adama marmada potduş oýnaýan başladı. Sahnada gyýgyr ýa da o mikrofonda. Pıtrak gitti toýmadan garo. Gaýryp men ýanymda oýnamaýa potduş gaýrat ede ol. Teleşkede oýnama diýip aýyrdım ha şonda gaharma gaýdy. Näetdi? Maşyny pulna bermedim. Bilmiyorum bu zat bermedim ha. Yo, olam zat dileýärmedim menen bermedim. Öýüne bilenler bir ýaňyşany. Onu şonu bara yo opşabyň aýryna diýär, oňal gyýgaramak diýeni düşündirdim. Şu şeýle ol näme öň çykyş edip görmeden mikrofona çykyş edip görmeden olam çykyş edýärdir gönümeli ýer nemeden okdy. Onu kän edip görenden sahnada birinji gede onuň ara maý düşürek ol toý bile aýratynna ol değişme onuň şondan şeýdi onuň soň öwren bile şoňla bile galyp şeýdi işledik. Düşündüm. Ol meni diňemen işleş ýollaşymda dowasyn potduş. Şeýle. Dowas ol. Aýyny men bar da. Ne şeyler gatnaşdy? Aýry bilet sataşandy da 99'a geldim kana işe. 99'a gelýän. Aý onu näme men tanýan o ulluq da kagan ýanky o Medine'de oýnagat mektepde. Şonu bärik da 5 ýaşa kadar da gaýdamyzda ol Medine'de näme gatnaýatda Bagdaýhana. Menim owa Akukilova. Onun her toparımızdan gaýtýardyk da bärlik. Şonu gawatlaşýardyk ýarışda. O aralarına ýarış bolýardy, onu gawatlaşýardyk. Ýöne soň bile işleşip başlanmadığımızda 90'ını okuduk kimin. Hemçi toyuna aýdym aýtmadyň dostum boldy. Beýiň toýnalardan aýtgat et bolan okdy. Owa dost elňmi? Şu adam işde şokmuna gatnaşýardyk. Şumat kimi da däl, ýöne owatlar hem gatnaşylýar, dost bolýar da ýöne beýiň toýuny boýnalan soň şoňa sen barmaly bolýar da soň gelende. Düşündüm. Ne diýiş wettikki? Potduş oğluna ýörýär. Tuğuluma kana potduş oğlu. Yine bir kısa nam bolmaly. Atlaşmak nesip etsin. Potduş oğluna ýörýär. Senim şoňa toy boýnardyň. Öň. Potduşyň tägeden onun aşkynlykda bellenme. Etki mene tägedenlemeýdi çoğulma. Dost, awar diktire berdi da. Men birinjiden potduşy toy alamam. Potduş bile bilal ýa. Oğlum bir semaýa bilen oýnamarsın şonu. Yöneten şu toya gitmeli.
Bu toyum sen dinleyici. Ay men sağlar mı? Yo dur. Boynalın rak toyu. Sen pottis bile gitmedi diyeri. Doğru mu? Şöyle gitmeli oradan mı? Yo dinle. Hava. Seni bu toyda gördüler. A pottis'e mi öyle oğlunu görüyor? Onu neden bey diyecek olan koy bak bana gitmeli oruna. Yönleten son çıkalgasın ben ön ağıt edim yananla. Men kän közen gördüm sonlar. Ben şom için soruyor anne. Men kän közendim sonlar başta. Yo. O burada çıkka gavat gelýär. Yani hiç at garet bolmayan gavat. Men toyum şu. Onun şon ýaly indi nämet ýa. Yo men toyum. Hawa. Men toyum da. Olan pottis. Olan pottis'in toyu. Men oğluma görüyor. Şoň üçin men onu aýtýan. Hı. Kim toy geläýsin? Bir ýyl öňünden geläýsin. Men şuňalar birden zerur zadım çykdy. Men bar bilýän eldir diýip. Benim bu vat sene dengin. O benim toyum var. Sen gowgatnaşan bolsaň. Senin toyuň bar boldy. Men oğluma yürüp atıyor. Senin men bilen gowgatnaşan gerek. Boynanla. Menin potdiş bilen älikdiň bilýän gerek. Sen şonu bölesin gelmede. Onu näme çıkılgan? O gawatlap barajak oň toyuny bile düşmeýän wagtynda günni çykjyp berjek bar. Potdişe günni gaýrat etsen, ýerden gelin aja öýden gidip gelin dostum. Men ýerden goňjukda çykjyp bereýin. Onuň akşamlyk sen toyunda men dip durar näýe? Berekellah. Indi tikkim. Ama 5-6 tane direktör olma, kıytkası cevap versin. Berip bildiğin mümkün mü? Senin tikki olup halkın içine çıkıp vermedi. Men kreatimde bir 20 mesele baranlar. Vallahi geçti. 20 mesele hava. Tikki olup halkın içine çıkıp tikki olup çıkıran. Dostluk nağdın riştorkum aftırı. Şu Sivdane mi? Evet, Sivdane. Öğredim. Öğredim. Taktanıştırırım öğredim. Öğredim. İnni, mesela için siz çeppebilenim kendi istestiniz, potdişünenim kendi istestiniz, siyamkavrenim kendi istestiniz, mayavrenim kendi istestiniz. İnni, size şeyler sorum. Siz bir yarım saatin içinde çıkış etmeli. Yanına da bir farklı öğrenmeli. Yekece adam almalı. O tayda çeppe dur, o tayda da potdiş dur. Ayettiğini ararım. Potdişi. Düşündüm. İnni, yanına bir zenan alıp çıkmalı. O tayda siyamkavre dur, o tayda da maye dur. Yani. Düşündüm. İnni, sen restoran adım belli kesecek. Bir yerde var, sonra düşkerler dostum, kardeşler. Kim öyle fikir durur. Her bir adam fikir olup bile hem yanında da hürmet koyuyor. Sen restoran adım tutan. Ve paysan oluyor. Sirli mollay. Kayıt edilen isteyecektim. O paysan oluyor da. Hemçi. Aynen. Birinci şu filme düşmeyimde işleşen riştorum da şu. Vapa mı? Onun kino düşmedim. Yo, tikku başkalar başladı. Sonra Vapa yazıp başlattı. Gülerek. Gülerek edilir böyle. Onun hiç kino düşmedim. Onun için ama. Şu arada bir daha da et vereyim mi? Şu arada bana soru verecek. Soru verecek mi? Ava. Ay men verecek, cevabını sorunu vermersin sen. Ayda ne dedim ayda? Aydasın bilyen yerim. Ay tağım can. Geçiler diyor. Satir oynapıyor da. Ava. Şu atlar şeyle şuna hüvvet ettiler mi? Kino düşmanı hüvvet ettiler. Ay ne o at şu oluyorsun da ulurak ilkel değişme oynap, ulurak yerlerde çıkış etmek, ulu konsertlerde çıkış etmek. Sonra olurdu da oynayan onun kino düşük görmek. Biliyor musun? Şuna kater öte hüvvet ettiler. Şeyle hüvvet etmiyordum onu. Şuna kino yazmalı, gurrum çıktı olayım. Pot düşülen çeppen kino çağırdılar. Hani sen? Durdan taqaytça var. Men anırda. Birinci potdu çağırdılar, sonra çeppen çağırdılar. Ondan ne onunla geçti mi ka? Şunu yaman kayınlandım. Çağırmadılar mı? Söylemem geliyor. Yaman ervet oldum ben. Ay ne için izin var o at azıcık. Ay senligen bana o at. O azıcık sen ettiler de beni. Şimdi şu at tanırıp kovcu oynap nemedip diyorum. Neme mi? Şolong arasından gözüm getirip 3 tane arasından. İnç ne yağdayla bak inç.
gat inciga dayanar ýaly oň ýal götüren adam ýoklar var. Öyle mi? Yo 2007'de oň ýal bir intak gat nime der. Erbedem der. Şo götürjek bolup şonu gynandım da ol götürmeýän bolan oň ýallar duýmaýan. Onu şonu ýaman erbet boldum. Almadylar onu. Kino almadylar. Awa. Onun şu ideýanyň ýanky wepada çağırtdy meni. Gopaýşamy. Awa. Şoýul. Soýul 2007. Şu 2007'de şu Tikwe başkalar bilen Çeppe bilen Potduş başka bir film kino ýazdylar. Soýul. Awa. İkisi ýokdy mı kinoda? Men kinomda ýokdur ikisi. Ýani Potduş bir ýerjiginde bardyr. O ýol kanýanyna bolmaly bir ýerjiginde. O hajyny nemeden düşürjek bilen ya şu taýda da barmy? Hawa şu taýda da bar, biram motorly ýolka kakýan ýer bolmalymy? Şoň ýerinde Babır sanyany Potduş ýa Çeppe wapşe ýok. Onsoň ana şonu ýany gynandym. Ýani şo gynanam, gat gynanan bolanadam. Soňondan şo kino çağırdylar, soňa da düşdüm. Şo kinoda maňa gat ullu kansyny getirdi. Gat üň kudenim gaty şumatlarym bara şo kinaň üçin sawol diýip sawolny aýtýan adamlar kan. Kino gördüm, şonu gördüm aýagym, şonu gat bolup diýip. Hakyky has gowtanadan şoda şo kinoda. Değişmede ýanky Svidanya kinoda da birinji kino şoda. Düşündüm. Gopaýşaňly bilalek gederet gulyba kardeşler janyňyz sag bolsun. Näme ki bilerlikli jokdam jok. Awa. Men bilemok. Bile. Bize ýene bir şeyler aktora bir kysany. Gytkysdan gytkyslar aktora bar ajak bolýan. Siz arena girdiňiz da. Tunut arenasy ýaman kıyın mesele şu. Ki gat kıyın mesele. Ýöne sen o kak gelenin bilen ýokary bilim bolan bilen sen arenaya girilmesen peýdasy ýok. Adaty eliň naýdarja, ne teatrda şey diýil ýa-da eliň naýdarja ömür wagty eliňe naýdalyp ikinji planda masokada oýnap geçýäňde. Onu etmegen artist üçin in ulga ýabraýçylyk. Rol oynasın gelýär. Dogry dämi? Rol oynasın gelýär. Aktyor diýen rol oynamaly. Inni film şu dikki bolmagyňyzda ýa garipalar başda tarly diýdiňiz. Düşündüm. Siz o dikki däl. Dogry dämi? Ýok dikki däl. Dikki däl. Ay gödök diýdiler o. Gödök. Näme şoňa? Ýok dikkat wapşe ýok o ulandy. Dikkat goýulanny Haýtgalypy goýup şo wagtda arena urup duran harypy. Men bilýän onu tamaşaçylarym bilsen siziň öz diliňizden eşitmegi. Ýani Haýtgalypy. Ýani näme etmekde urup durmak? Ene urup durdyny bilýärmi? Başmagy urup durdy. Ene siz şeýdi getirdi sunwata. Ýöne sen sunwata geleni bilen sen bärdin arena diýip bir zatda. Ene şu sunwat arena şu. Doğrumu? Şunun içine giyiri bilmeden sen taşından ayrılıp gördüm. Peydası yok da. Bu taýda bara bir adam däl, kan adamyň taýarlary var. Kan adam bir adam däl, sehada da şo wagtky Yusuf Awaýew diýip Medinedeň başlygy bady. Olaňam çar Kakbuliw diýe, olar Annegal Garajaýew da düşün. Olar ýöne men eşdisimde şo wagtlar siziň hemme çykyşlaryňyz, sahnalaryňyz sehada goýýar diýip eşitdim. Ol toplaýat da. Toplaýat da täzeden diňe repetisiýa etdirýär da. Diňe taýýarlap repetisiýa etdirip üstünde işletýärdi. Sahna düzgünlerini öwretýärdi. Sözler rejimi, näýil gürlemeligini. Sehada tor satirikden nimeden okdy da. Umum ol satira gatdy nime gazan okdy. Esa drama goýýar da. Ýöne ýanky işi bek tutup wagtyna gelip işlep sahnada işlemelimi, sahnada işleşini, sahnanyň düzgünlüği, toparyň düzüşini, agdy beriliňe topar bilen agdy berje bolup işlemeli. O bizden mene şu adam şeyler. Şu bile işleşen adamın bile gün dostlaşan men. Şimdi köp dostum şu toyun azmat eden oğlundan bilen dostlaşan. Dostlaşandan toyun azmat edebilmaktanym, toyun azmat edenem bile dostlaşanlar. Şol goýup meni goýarda şoňla dost bolup gidiberýän ananjaň men bir gel. Şimdi sahnadan goýup gördüm. Sahnadan? Bah.
Ay edil sahnan sinana kovulup göremok. Bar sahnadan çıkıp gümürlüğü ve onlara da kovulup göremok. Makamı? Bağlayamadım ben tekrar sonra istim. O wey. Sahnadan kovulup bir yere. Ay onu kovulup böyle şehirden çıkmaka meni izmi değil de. Başka takma oynadım. O sahnan yük gittik de. Ben bağladım. Değişmeyen. Sen bağladın mı? O bağıra hak ekşeyle oluşu. Kaçıştın ya. Toyda sizin çıkışınızda nerede olan tomaşaçılar oldu mu? Tomaşaçıların içinde mi ya toy yerler mi? Umman toy yer, tomaşaçında toy. Emmezim kökü sene toy Tomaşaçıların içinde bak. Yo, toy yer. Tutana doğru değil mi? Şunun esası toy var. Mihman var ya. Doğru değil mi? Var mı? Tomaşaçıların içinde bak. Ne ile olan buldu ha? Ay kenem oluyor. Bunun yanında mı değişmiyor ama. Ay yo edil onlara. Tamam şimdi mi? Onlara dik koronaklar yönü plan değişmeyen oynap verdi ya onu oynap bolunu. Ya gel soruda söyleyeyim ben yani yetişip bolunu. Düşündüm ne? Şimdi toya baranızda da toy diye bala yani. Türkmen halkına toya barıyor. Allah şükür. Toya barıp öl qaraysınızdan, öl qarasyan da adımdan artıq mı sevdat olmak gördünüz mü? Hormatıyla. O kan görýän. Söylem. Kan görýärdim. Käbirler. Yo şumadan görýän ýa-ni o da şükür ha. Käbirler bellek geçip bilýärmi? O. Bir gede Ben birden destim. Ha. Ben özüm denetmedim onu. Daşavda toya varttınız. O. Birden o dişlerden estim onu. Potişten emestim o. Daşa satyrda dol oyunu martanda mıydı? O. Yo şoňa kan bolýardy. Bir gede Halktyňa dogry düşýärdi. o. Bardyk. Ýeý bir satyra oýnandyk. Ýa şonam ýar oýnan bolmamyzakmy. Gaýdynça dogry düşdi. Onun sonunu toy ýerdekilerim, tomaşaçylarym ýanky toy ýetsem, toýduňy toy sawgorun taňry ýakasy ne bilen. Satyra oýnaman näme bolýar? Menim şonu pikirlenýärler. Onun bir aýtdy, toy gazaklyl sowdurmak üçin sen tutýarlar diýdi. Sen şo taýdadan şolan gazaklar ýalbyrda edensiň şolar senden lezzet alansyň. Moşdan surata düşündür zat güldürensiň olar. Moşondan daşyndakylaryň lezzet alandyr. Ýogsa men sana sawgorlaýma da diýdi. Esas zaten şo toy gazakly ýetirmek da diýdi. Şo bir gazakly bolan bolaýmady? Ýani gowy men bir gedek şoňaly has garaşmaýanlar näme boldy? Bir gedek mara toýa baramyzda 70 ýaşyda bir daýda geldi. Çağırýa diýdiler. O wagt presepde teleşkede çykyşdylar. Ondan düşüp bardym. Kujoklap, oğuşap bara. 10 kuplet ýa-da şo 8 kuplet de goşky düzdür. Şo gönül baramyzda şondan düşýänçe goşky düzdür bide. Bah. Gowy. Goşular gowy okap gördüňmi? Okatdym potdyşo. Özüm okumadym mı? Özüm okudum, mamon ýadyndan çykyp berýärdi. Pastiyan potdyş okudýan. Pastiyan potdyş okudýan. Gowy Gowy. Şoň üçin ýene aňymda gowy da. Şo garly şo aňymda gowy edilende. Yo oňal garşy alýan ýerler kan. Ýöne men bar kän bir halkyň siz bar erwet pikir edýän men kän gabat gelem. Belki. Gabat gelem. Sebebi sizde ben bir aýratýan görýän, siz besbärli. Kiňden. Bir näçe türkmen halkynyň toýlaryny, şonu dişgärleň toýlaryny başardylsa, ýetjek bolýan, barjak bolýan, bir çakylyk bolýar, şu çakylyk jogapsyz goýmajak bolýan. Indi seýle sorap. Şundan Libap vilayatynyň Aýdalyň çetki etraplar, çetki owalar diýär ýene. Çetki owalar, men bark gören owam da. Bark gören owam. Döwletli trap. Döwletli trap, Oğuzhan Bekivan owasy. Şo taýdan dedi biri toýa getiresi gelýär. Toýa getiresi gelýär. Ýöne soň mümkinçilik ýok. Ýok mümkinçilik soň. Düşündim.
Yöne sizi govar ya da, ölür ya, govar ya da. Sizi toyununa bir olmanına öz surete düştürüm, hem toyunda tikki bilen potlaşmaya çıkış etki deydiler de. Şu çakırıp ihtiyaç olacak da olur. Daha sonra şu tayyip var ya, siz gurlaşmayana gelmeyene de mümkünçülük yoksa telefon etti size. Hayret et ağam, men mümkünçülüğüm yok. İn olmanı böyle bir adam sana ağırak olsun, yoluna da rahat bir yoluna gelmeyene ahmetli olsa, in olmanına pottiş gibi gelip gitsen adam böyle ya. Yönetinin yol haracadığını vermeyene de benim mümkünçülük yok ağam. Şunu şu etrafa barıp toya barırdım. Bey, yaman kıyın sorular yani. Şu atlar bu hayli gitti yani yorumumuzda. Neyme cevap vereceğimi bilmem yok, hoşuma da gider. Yol haracadın mı, yine ama misal için ya bir poyda pete kalmalı, samolyotta samolyotta pete kalmalı. Yok la umulan gitsek gel ulağım bilen gitsek de onu tek yok sağadım ala. Ey men sana doğru mayda mi? Men doğruca istedim. Doğru maysam gidebilmezdim da. Gitmezdim. Söyle. Ne için insan var ya? Ol şovatlar var ya. Ögün dedim der, onlar isteyen kendine. Hava. Hayti birine yetişeyim ben. Düşündüm. Sarı onu haytan burada bir yerine gidiyor yani da. Yok, şu toy aradığımız yok. Bilyen. Hava. Şovun yok. Ertesi şovun gitti mi ana şova? Hava. Most on gongştan bu var yaramay. Oğlum ne getirdin? Çınımla govar yani idim mol gelay deydi. Ağam can men sen govar yani sen olmadım çıta bak dedi. Onu da değil. Bilemem fikir. Onun için gitmeli ol men egerceklerini derle uzak egertme. Mali bazadan otel öldüm. Sizin fikrin men. Siz ol dibul deyip bilmeyen için. Şongalrak böyle. Söyle. Hava. Şimdi şöyle sorayım. Ne için bir aydım 50 yıl 60 yıl 70 80 yıllar yaşaya. Ayt ya. Misal için bu halife etti, bundan sonra o halife etti, ondan sonra o halife etti. Aslında ağır halife öğretip gidelim. Hava. Yani halk dinli yaşayan hem mesela dinli yerden aytsın. İnni satirada, ama değişmedi. Aydalı, şuna bir 30 yıl, 20 yıl, 40 yıl varsa, böyle ayda 10 yıl varsın sonra. Hava. Ün koyunay. Ün sahne diye. Ne için yerler? Senin fikrin. Men fikrim çoğar. Ne için aydıma diyen oklar. Aydımda men neme öz fikrim da be. Aydımda 3 gün verip 3 göt yerler on saz var. Birinciden saz. Ol birincine dutarda aydılya misal için. Halk aydın ha. Son tarda akordeon aydılya. Son o blokda aydılya bu çel. İnne budatlar çıktı. Bulu 3 günlere hat 3 göt ya. Ondan aydımda neme de ses 3 göyer. Son için mi? Ses 3 göyer. Biri inçerek sesle, kəsini mahmadiya neyimizcek oğudan ses sayt ya, kəsi yit ses sayt ya, üç götür ya. Değişmedi yani keşfit gaymede, on sözünü görsene gülkünç olmaya. Söz şu bir söz. Onun dinleşe mimika, keşf harekette hatta şunu üç götür oynayan, onun buzağının Saronu yürüğünü düşendi da. Ya aydın, şimdi benim mesela için asıllıkların ilkin aydan halip dinler mi orada? İkinci aydan dinleyebilem yok ben şunu. Men dinleyen. Ben dinleyebilem yok. Ay sen şeyletin yönü dinlet gelir. Mene dinleyen nem şimdi de. O yerini ettireyelim mi? Bolmana nem yok. Ol şonu yetirebilmeden hakikaten sen ya şu dinleyelim mi yarar? Yetirebilmeyenden dinlenen o. Men sana misal getirer mi? Olun sen cevap tapar mı kan? Tapar. Sahiden aydan ayrımlar sadece var mı? No. Aydan ayrımlar misal için ya yok dutar bastı aydan ne haz ait yara dinleyelim o halaydımlar estradada. Yo men dutar. Dutar aydım geçiriyorlar da estrada geçiriyorlar da. Ayda o tür şey dinleniyor diyen şey geliyor. Men sigurlutma için diyen men. Her yalnızlardan men size oklattılar. Ha yok o dinleniyor o dinlenmez o. Ne şu bu saat için yerine getiriyor. Halifalım Has o yerine getiriyor. Halifalım
käbir döredip giden aydymlar ýaşlamy täze öwüşgün bilen. No. Oy. Käs aýda ol näçen? Girere yer tapamy. Ha. In käbir şol Nur Muhammed Meredsin aýdary. Men gowur ýa Nurjan bar ben toýumda da ardy öpütül mänesinde. Hazy Nur Muhammed Mered Hazy Mehmet ardym kakadan diýman üçden birden bir tutmakda maktadym kim bäşinçe. Hiç näme diýen bolmady. Indi mesela şu nädir Nurjan ýoluna aýtýan oglanlar bar. No. Meselen. No. Bar. Awa. Onun san bar. No, kan. Awa ýöne içinde bir san diňläp bilýär. Ay her kimin başarını bolýar da. Hawa. Satirada da söz düşünmükan. Şu sözlü oran üçün. Sağ yok, yine yok, son üçün diyecek. Ne şeylem kadı. Ay onun gülküdara o gülkü diýilen güldürmeli. Aydymda gözüňi diňläp bolýar. Arana sağa odan, sesin bir odan o. Bir zat ýöne gaýtalap otursa sen ol gülmeýär da öwrenşäň agyrynda. Gülkü şoňçun kıyınlay yaman kıyınlay. Toya baraňyzda şoňa saknaňyza da diýip bir ýyldan dinleýijiler boldymy? Kan. Köp. Soňky edek siz haçan täze gitdiňiz. Eýişmeleňizde. Täze diýenmede de bir ýyl bolandyr. Näme takdy? Biz bar gaty aňa girmese ýatlanan ogumdan. Men näme sorajak bolýarmaýdymmy? Näme üçin siziň şu öňkü oýnan sahnalaňmagyň güýjem mitenak şonlar nemeligem ýok. Men diňläp bilýän. Şediledi. Sen. Men öz adymdan gurulýar. Bir tuwa giren ýa duşluk sahnanyň zadyny. Mesela üçin gurbanlykda ýa gurbanlyga gideli. Yer ýurduçyň zatdy oýnaýar. Şu sahnalaryny görýär mesela üçin. Hem oýnaýan sahnalaryny men Düşündüm. Inni internet platformalaryny käbir soragy çykýar. Olam öz pikirdir. Näçiler işler ol işleýän? Men 2016 diýär. Şumadan işläp gördüm. Onun aktörmen. Seret ýaşkan zat döretýän. Zırjış bir ýerine ýetirýän. Onun hayallygynça da köne maşinaly bolýan da. Täzejekan wazlak gelýän onu hayalla görýän tık ahyr tık durýar. Ýöne durýan saňam sen saruny bir ýöremeli azasyk aýyn boldy nirade menen oklay durmalar. Azasyk onuň ýankyly öňküleri ýatlat ýa malady halyp sawurmay işleýän ejip käýärmiş görnüň o diýip işlätin gelýär. Onuň şey şu 2007'de oýnumuz bar hani diýär monça bolup hamana diýär düýn oýnanýar bolup şoň ruhlanyp gelýän da. Onuň senin şuma eden işleňden ruhlanýan gara? Men soňky işlemden ruhlanýar. Şu kinony aldyňa? Biz bile kino ýadym. Bir näçe kino. Şuma bir näçe kino ýadym. Ons Allah'ın verfem rejissördürün ipleşine kakıp diyor. Yöne şovretyen kinoti. Kinolarını yatladık durda aray diyen Alman. Sen kinolarını atlaktı. Sen neyle arardın şu? Men başkarak köçe oldu. Başkarak var yani doğranacak. Edip şu yaşımda. Şu bir oyunlarını kaytalar yatladık durur. Men öz adımdan gurulay. Men şu yaşımda. Şu da köp kaytalar dediler. Men şunu ayıracaktı. Şunu koşacak. Bunu koşacak. Üt götecek. Thomas Hotzer'ın men adıma meňleşirek görýän eken o diýip. İçine belki men başkarak Ya o men halipelem oynap ýörüm men. Şu aýdymly oýuny bilýärmi? Kimde kim bagyşy bolsa gelip orada. Bilýän. Şu halipelemizin oýuny. Şu adam oýnaýan toýda. Sen potdyş olmadyk gorsa satiran dogam ederdiň men. Potdyş duşmadyk bolsa. Kim bilen çıkış etseňiz sen bir şu derejäge ýeterdi. Meselen. Aýdary diýeli Saradary. Gider 25 mini 20 da. 99 jogap geldim diýäňler. Olýa 26. Ýene goşaýdy. Bir ýeri 20 diýil. Şondan bäri gaýtsaňyz meselen potdyş ýok. Maýada ýok. Şemkada ýok. Ay onu işgär ýok awat. Ýok.
Lekin bir zat edip çıkmalı arena barmalı. Şo bolar da bir işgärlemi gapdalmada bir geler de. Yani misal üçin gelip gelen artistlerden, halifalardan kim bilen orada o düşünsüp çıkardı arena. Ay men şumat bilen var, emme söylenim düşünşe. Emme söylenim. Ay garaz var işleşmek. Kim artistan bolan ama artist bolsun, rejissör bolsun. Sen oynayan rolünü keşin umuman sen artistliğini halayan adam bolsa. İşleşip bolýar. Ýöne şunu adama vay diýen adam bilen hiç mem işleşmeli. Kıyım öyle. Yadıma düşen ordu, men bir kinoda olaydım sen adını atlanır oturmayın berdi. Yadıma düşen. Näme? Bir kinoda bir aydım sen park öğrettim. Tidon işgär olup oynadım. Ey onsan halis tutanok dar ediýär. Yadıma düşdüm. Bah, ay malana. Bola noktar, sançygy bola noktar. Goğulan sözüm yok, goğaydım soňa sözüm yok. Ýönüme hiç aşyp bilemok diýär. Ey oňal bolýar da. Ýön şu taýynyň mantasynda men şeýle bir köterdim da. Şoňal bolýar da. Sebebi olaydım ça öz nemesinler gidýär, öz nemesini saklaýar. Senem jan edip oturýarsyň görün. Ona täsir eden okul şoňa gaharyň gelýärni kadrda ýürüpdir da. Bir çıkışta çıkış edip dur. Valam adamdan doli. Gatı oğam tut ya oyun. Yönü bir hili obrada geri bilemek men. Näçe? Onun aşırda da wadi. Halifa diýin yaman gowy gidip dur. Oyunam gowy, jüritlerim bir hil obrada geri bilemek bay. Birat näme menem şeýledi. Näme deneni bilýärmiň diýdi. Ýok diýdim boly. Beýle artistler çykyş etdi orta bärik geldi. Şeýle seretdirdi bolar. Şu zal dola. İňizde bir gyýda otyra. Kim şu gülüp otyrar? Neýdi otyra? Sen oyunu, tragediýa oyunu özüňe taş otaýdy. Bildirene oňa. O bana salam aýtdy otyra. Öň ýapyk galla. Şeyde otyra. Ana şow ýerden enerjiýa bas alyp barýarşmat diýdi. Ýöne hakykatdan şoň çykdymy näme şow denen ýaman boldy. Şoňal bolýar da gapdaryndaky bara. Menem adamada duýýan şoň. Şu gapdaryndaky adam ýa öňdaky bolany tomaşaçylaryň içinde de zordan oturan adam bolsa şolaň öňüne çykyş etmek gat kynmy. Sen söýmede bolany onu bile naparnyň amara sen bu janyň jynkyrşmasa, sen häsiýetiň halamasa näde şoň bilen oýnamak kynma o. Kynma. Ýerişmegem kyn. Bak, Ol sene güldürjek bolup jan edýän, ol awray aljak bolup jan etse, oğudany ulany kendidirjek bolsa, ýadyma düşdi. Akylly ulany kendidirjek bolsa, oňa güldürip bolanokda sen näçe jan eden dedi. Näde gülsünür ýa. Bolýar. Indi ýene şeýle sorup gimsam. Bir näçe restoranlarda işleşdim. Bir näçe restoranlarda işleşdim. Men bilenem işleşdim. Näçe kino ter, kinomda men näme bir kinomda da ýandy ikinji restoran ýandan aýrylmak sebebi sizle maslahatlaşýar. Kel maslahatlaşýar, tekan işlemek tokunda aşkur. Bilemek onu ona barandyr. Jemi onu torak barandyr, dogrymy? Men goşmam muny. Men goşmam. Haýsy restoran bilen işleşmekden üçin ýakymly. Ýakymly ödüm köp işleşdim. Näme? O Pavlen işleşdim men. Bu paýşamly. O. Köp işleşenim şol. Anhadam bolýan şol. Ey näme jüňden wara bilemek bu pazan artizm moş gogoryan bolaýmady. Özüm gogoryan adam bilen işleşsem gogolýar da. Anhat bolýar rol. O sen özüňe bu teklip aýtýan, onuň käbir restoranlary bar, teklipini aýtýan.
Yok lay, bana ne ya? Sen dilini seni diyer ha. Onu bağdın açacağını. Esen petlerini kaçacağı da. Onun bolya şol dakansa sen dilini esene diyer ha. Bolya dakansa şonu ettirdi bolya onu. Onun kayerine de hani şöyle ne medelliyse onun şonda da çıkan nokta. Onu diyecek mi, değil mi? Ya diyecek mi? Öğüm konkret mühim mi kadar öğret. Onun yönü ol yigren yani artifunglen olara da kıyındırlay. Onun öğüm sen çıkışını izadını bu görüyen, herkesin bu görüyen restoranlı işteşten ansat oluyor. Ne asası bir dakika koyayım. Bu paysanını filan men herkesinde men destek koyam. Artistler bilen iştesin. Ba uğur tapıcı da o. Ne atkar ettiren yok da. Yo ay yağdayına düşünülür. Ay bir de özümüzün mesela yapaq yağdayımıza düşünülür. Keyfiyetine düşünülür, tanıtılır, etseler ansat işleş vermeli. Zan et yana. Men işimi koğur yanına. Şol ediyen kinondan sana gerek ağır bolşuyal, bana da iketse gerek de. Şoň üçin men näme üçin bu taýda ýaltarga deýin ýa-da men işden gaçaýyn. Onuň janymy bilen etýän gerek. Onuň olam bana jany bilen kabul bir kaýyş etse işini. Men näde bir-biriň sen garşy boljak onuň çynyň bilen şo taýda işleýän, olam sawurna ýa şonuň monça bolan işleýän, lezzet alýan, ansat bolýar. Men da ütkös anlawaşy bir taryhy bar ýok tapdyňlar. Aw ýaşy restoran bir zat aýdyp biljek. Men bilen işleşmek üçin en ýakymly çarp düşünüş bilen aktýorum sen. Öňe maýdýanlar onu. Başga da asır däde de ba Gülşat meňli wada. Yo sen tuğulam o var. Yönümün bir zat men bir zat diýem de siz çaltalýaňyz. Siz bir zat diýen men çap düşünýän sizde. Tek diýen aýdýan. Oşan da wajy usta bir zat diýär. Geçmek var da bir çap gabat gelýär. Fikrim gabat gelmek. Şol onuň ikimiziň şo bir-birimiziň rejissörçülügimizi, aktörçülügimizi goýarýanlygymy bolýar. İşte verelim. O ne tip boldy işte inşallah. Tomaşçylar sizde näme täze garaşmaly? O zatlara belki. Yo umumurlymy? Täze bir işsiz gordan aýdym. Ne tip boldy işler. Şeýle. Şoda şoňa da bir zat goşaýynmy? Tabay. Yani öz kim aýtjak? Aýdam, geçileniyor şu sahni size degişdi. Awa näme? Edil satirada bara bir zat bar. Täzeliňe demek diýen gamçanyň kenalýar. Soňky döwür hasam kenalýar. Buňyň degişmänem ken ýazýan ýok. Satiran öňüň bilýän. Gaty dogry. Ýazýan ýok. Şu ýaşagaçyal ýaşkan miwe go getirýär da ken getirýär. Onuň az ýyly geçip garraşan soň miwen az berýär. Şol gar az ýaş medeni biziň oýarşam näme ken zat önün o. Özüm ýaşlanýan. Biz häzir artist da hakykatynda näme etmeli? Bir senaryo ýazmaly, değişmejik restoran gelip goýmaly, onuň oýnamaly. Bizden hem özüň goýup, hem özüň oýnamaly, hem tapmaly. Onuň bir gatlimy bolaýmasa, gelen o öňkün ýaly. Öň ýaşda, ýaşkan näme dädi samsyklap çykýan boly geçýär. Indi sen 50 ýaşap barýakan samsyklasyň gelen nokta, akylly urlasyň gelýär. O öň ýany geçtirýän boly. Ol çağlaň onu gül kolýar. Indi ulluhanada bolşon bir etmenen salytynrak bir hili arasyrak sözler gurulajak bolýar dary. Onu da halkdan kabul eden. Kabul eden. Bilýärmisin? Şoň üçin bulamda öňkü degişmeleň real däl diýerler. Yaş goýarşanyň görýän mene. Seýlemi? Mene size birce aýdaly bir ulugada ýapyşmaly bir 5 minutlyk, 3 minutlyk bir rolik düşürjek tema. Tragediýa tema. Men size aljak. Mysal üçin. Halk kabul edermi? Eder, näme? Bu pa şonu edip gördü. Seýlemi? Awa, beýsgat şöýüni. O kinoň içinde bir
bir azıcık yerini koyuyor da kıynaşlı bir yekece hasiyet diye bir zat koyup görüyor. Geçen kinodunda mı? Geçen kinodunda dedi, Geçen gördüm. Epen deyip bir kino yazdı, Epen'in yumoklarını cemlen bir kino yazdı 2000'li yıllarda yapmış şunu. Şunu da etti. Şonnak edeni nemedipdir. Nemetti de köp diyenken bana be. Şu tayın çının bile nemedipsin ay. Yani şu sonkuda da var ha. Hakiki neme. Ben duygulandım söz asıyorum. Söyün Washington ya. Ha o. Yani söyün halipan ve aydan rahatsız. Öyle vardım var geneceğim ağla o tiraho diye. Ne diyeyim şu kino görüp oğlum ne olur birini oğlum ekitti aşkavada ekitti bağışlarla tanış edip ne onunla tanırlı da onun yüzünü al koku vertip ağlavatır diye. So girip dira kino. Benim kıyınalım şu da. O şon gari. Neyse zahmet çektin eğdip bağına getirdin stüdya. Oğlum yüz vermene medik koyuyordum. Ay ol neme de ay şu tayda o yani o don gelen oğlunun mazık sadalığı var. Köpçülükte yani ongal edilip durmuyor ara. Onu azıcık şu ovadaki yal sadalığı net ya. Oğlum birazcık berinki bilen yankı sadalığı qarayan sen ilk kıyınla azıcık. Ondan ona geçireyen sen azıcık düşündürmeli. Oğlum şuna geçip görün. Onu şeyde bırak kol yüzün alyanla. Oğlum ol nemeli ervetlikten nerede bir azıcık. Onun oğlun yokşurak göründür da. Şuna bolup gördüm. Şimdi ne şeyle doğru. Barman toyuna barman başka toya var. Hemme çıkışdan adam edip gül yal davon olup öýüňde gaýdyp gelýärken eliňde zaň geldi. Barman toyuna gelmedin ara agam nämetdiň boldy. Beytme lalekeninde dilen çakırtları gabat geldiňi mi? Yok, ne başka orada da gabat geldi. Ben estimaz. Estin mi ya? Şunga toy geldi bire. Onun gittik pot düşülelim. Ay telefonlaş gidiler en son toylar. Öňkülere gelip belli diýdiler. Onun bardık restorana girdik. Toylar arasında diktirem gabat geldi. Gün ana artistlardan geldi. Plantik bile botuşa gelip onu resel kamerayla bile kutlan alıp deyip mikrofon berdi oynayıp durdu jugumda can gelýär. Ay onu sarın alıp bunu nokta oynayıp bunu aldım. Adam gelmedin Allah. O bir çıkış edip durdu. O ne toydu o sen toyun demiş planlarına ne gelip çıkış. Yok doyalo var mı men toyum doyalo men berdi o deyip başka toyda çıkış edip kayttan onlardan tavortunu aldık. Sonra beylek toy bardım. Bir oyun oynadım o toyda. Ondan da olsun aldık ondan. Onum ne agil etmedi. Katı giyecek almadım da. Ediyem sarın değişme var o altıda başlayara bağışı. Baştan 7 açen aydınca bir açılış diye yine ondan da başlayara. Bir de o sen bardık yönü Allah can nefiyeti vardır da şu toy yer var monça o begen on toy mutladık bahane bile. Şongal bolan yere var yani başka toy barman onu barmalayanma bak kat ongal dola bol koranı. Şimdi sizin dinleyicileriniz bir Allah'ın beren yaşı neçeni Allah'ın beren yaşı var da Allah'ın şu yaşları yaşamak manili yaşamak nefivestin. Yaşınızın sonu neçeni sizin tomaşaçılığınız sizden qowdatlara yılgırışlara qaraşmalı mı? Netip bolsun. Doğru etken belki Allah'ın işletsin mi? İnşallah. Kim? Sağ kalanlar bir sözleri neye müstede ederdim? Adam olun diye. Yetirmiş o. O neye mi adam olacak olan adamın... Adama olur ama adamlar. Akıllı adam olmakla adam olun diysen düşünüp güller. Adam geçecek atlar, akıllı atlar. Şimdi o ama. Edepli adam olsan bollu, edepli olsan terbiyeli olsan şoň içinde emme zat bar ha. Edepli olmak için işen yerem olmalı. Edepli olmak için uluyla tıyılamalı, kiçiyle tıyılamalı. Gürlemenem olmalı. Yuğunmanem, imenem, içmenem. Edepli adam olun diyen şu. Sen ne açıyorsun da şu? Ne yapçın ayıttırıyan öyle? Aşta ayıttın ha yelin ayıttı. 77'de 48'de aşağı. 42 yaşında da. Yine göreyim ben normal mesela
Doglandy. Telefon numarany vermişler. Awa. Ano? 03 77 Getran. Indi tikkim. 48 yaşınızda. Awa. Hivden ne bir kelen 50 yaşa. İnşallah Allah Netibe yaş. netibe. Indi siz şu yaşınızda süngotta belli bir ustadı, belli bir kardeşine tawardyn aýtmalydylar. Bir adama, öz kardeşlerinden bir adama kime tawardyn aýdardy? Şuma işleşip berende. Awa. Potdýşa. Onu ne şu kamera potdýşa yanımda yok da. Awa. Şu kamerada potdýşa yüzüne aýdyp metglatdan aýtdyny. Ey potdýşan dostum. Gör kamera seretip bolan o. Şuma adam şeýle daraymy. Näle adam? Utanýan näme? Aýdanam. Men wara şu din diýär başta. Yamany tonjongdum da meni. Ha men ona bir soru berjek potdýşa. Potdýşan janyň sawurdun dostum. Sen diňe men kardeşim däl hem dostum. Sır berip sıralşýan dostum. Ejilän günüm şoňa barýan. Begenen günüm şoňa barýan. Hiç maçılmayan tarafım şunu açıp içim dökübilyen. Oy. Masaklara malyan. Dostum da. Sen tawardyn dostum. Ey tafavla tuttum da ey. Ama Şunu al oğlan mı men o? Yok men tawardyn. Aa. Onun pikirini biler, ne diyip bardı, potdýşa bir çağıracak, inşallah. Onun pikirini biler. Yani onun pikiri sizinki alım kaman bilemde onda. Ay şoňal bolmasan uzak dostlaşyp bolmaýar, şoňal tory berýän. Öýkeleşip gördüňiz mi? Ay yok, ay. Şu adet içine öýkeleşmediňiz mi? Indi öýkeleşmeň Allah azza Allah'ın öýkeleşme durmuşum ya belki. Ýa soraýanlar bar, ay sevişip gördüňiz mi, öýkeleşip gördüňiz mi? Şuma çendik, ýok, Hudaýa şükür. Şunu. Sen näme üçin utanjak? Menim hayran aýyş. Ýok, şuňa da utanjak. Şuma adam şeýle. Ha bir ýer tikkim bir dostlar planlar toýdy ýa sadaka ýa bar görmüş. Ýok, o ýara o. Men wara inni şuma bilemok 40-dan geçen 45-den soň bolmagy akmaz. Inni adazyk bir köpçülik bile gurulýar turady bilen. Ýamany tonjak o benim. Agam bilen bilek turup çörewe mi bilemokdy. Ýetdi. Ula adamlaryň ýanyna bar. Tuçke çaýadym günü. Ey aýratyny ýan. Gaçyrak. O halipalar wagtlar bilen birlek çykyş etmeli bolanda wa zordan durýan o ýanyna. Inni birazjyk öwrenşip işleşip nemeden. Şuma adam gaty tonjak. Düşündüm. Kim? No. 50 yaşap baryan, sunat ustady. Kämillik ýaşy ýetip, watanyňa, toprağına, halka hedilet, güldürüp hedilet gelen ustad da. Halka görýärsiz. Awar. Halka ýaşaýan. Ömürleri zok boldy. O ýerlerde de sorak görýärsiz barada. Saç naşada da barada, hoca barada, siz barada. Umumyň zat ýetipler. Yaş aktörlerimiz barada sorak görýärmi? Halk mene de bir gelem gawat gelemok, da bir size bir ýeňsäňizden bir gurrum etip berenmey. Aktif olmaýdyk kiden 10 ýyl ýok. Taşlaýdyk ki, maradyk ki. Inni Arslan Perman geldi. Muhammed Meredus Türkmenistan arkadan artisti, awa ömrüňi sunata bagş etdiň kämillik ýaşa ýetip, watanyňyza, öz toprağyňyza, awa öz baýdaňyza gulluk etdiňiz. Diýdiler. Awa. Diýdi. Arslan Perman geldi. Inni sen ýaşaýsyň şu gapyny bolýan. Şu demir gapşy. Berdi. Çağçykda men ýaşaýp berdim, Hudaýa şükür netip edenler. Balyar günümüz we awa netip edenler ýaşaýp berdim. Ýönes demir gapyň aňyrsyny siziň bir gidilen bir näçe irilenler bar. Size ýaman gerek adamlar da. Ýolanlar mı? Awa bu dünýeden gidenler. Bu dünýeden gidenler size bir ýaşylyk etýärler. Awa Muhammed şu taýda bir adam saýlap alyp bilýäňiz. Bir günden soň ular bir diýdarlaşyp bilýän, saýlaşyp bilýän. Awa soň aýda dinlelenler aýdyp bilýän. Şu belki aýdan näçe soňa awa saňa bir iri adam, hemme de iri bolan. Ýöne bir adamyş demir gapydan bäri geçirmeli diýdiler.
24 saat adam size yanında koyarlar şol adam. Ha, bir sutka. Bir sutka. Ömürlük değil. Yok. Gelen okta yani bir sutka. Bir sutka 24 saat bu küçülüp görülüyor. Şonna şu kapıyı açıp kayıt edilir alarmına 24 saat. Neyme? Kakamcana 2003 yıl 71 yaşında ayrıldı. O 2003'te. 2097'de hatta Allah'a şükür men bedene şunu al çağam olaysa da değil ya ardı edilýär. Bir köpeği aramol oğlum bolsa diýip ardı edip işlenýär. Şoň gördü. Allah'a şükür kakamjan çetini. Ejemjan tegden 4 ýaşa baýarly geçen bilýän. Ejemjan hemmetinem gördü. Allah'ın beren ýaşynda näýler? Hudaýjanyň özü. Hudaý ödemiş go. Onun yönü men ağam madi. Artık. Ulağam. O şu ina tan ayırlarına da kıynan yani katerbet. Yerbet olyan. Yönü ağam ise öl. İninge ağam ise khas. Yerbet olyan. Onun şoň ýoklugy bilir ya. kaç bilir ya. Hiç daha doğal öyle okmuyorum. Onun yönün ben başka bir aday dedim öyle. Yani bir günlük diyen de geldi o kelleme. 24 saat. 24 saat. Biz katı dost. Köptükte dostumuz 8-10'a var ya. Şolun 3 tane yaş gitti. Ödüm iyiliğine gitti. 30 yaşa mahkar ettiler. Şonu bir adamdan. Getirler işte. Neme oldu? Bir muçka. Dayanır deyip bir dostum vardı. Ona şun benim toy edecek oluyor. İnime edecek oluyor da. Men 3 tane dostum yaş etti de. Birinci Hudaýnadyr. İkinci İslam neresi. Üçüncü Hommat Muhammed Aman. Yaş ettiler. Şu Hudaýnadyr neresi ayrılmadynyň bir günüň gany. Şolara bardy. Öýlerdi. Awa. Inime guda bolupda. Onun begençiyen begenýaňa. Dostum. Birinji ýyly dostum anylýaňa. Onu şoň akşama men bir toýa gitmedim. Etraba. Onun bardym derw aýagy üstünden ay ol yatakda burada işläp öreneken gaýtdy ýugun näil goýmýa-da ýok. Neme durana guda bolgo nime diýdim, ne diýip bolu toý edecek diýdim. Dik durup sowuşalar, hoňa bom gaýrat etgin diň çermegen zat diýdim. Hudaýnadyr dostum. Hudaýnadyr dostum, şey diýdim, oğlum ay nisip bolsa o üniversite ýaşap ýörsek diýdi. Ýarawsyzmy? Ýok. Yaş wagtda ýarawsyz däl. Saga dogulanar. Onun otaýda bir hildirek dogul neme ay näme diýenleriň näleýden zat diýip neme etdim. Ýani ýaşlar o gidem gaty bir şundan kabul edilen o wagty, oňar bir kiredilen o. Onun soňam ay oturduk bu şu toy tema geçerim gelýär, olan başga bir zat gürlät gelýär. Bir zat aýtjak bolýar maňa. Menem bilýän aladan toýun başy näme der kalny, näme der gürläp boldum. Oňa çenden taýat 5 boldy. Eýnem menedir. Toýa gitmeli diýdim. Ay näetdiň ay oturaýda o özüň gürläp berdiň menem bir zat
ayda ayzaktım da diýdi. Bolýa men toýdy. Gelýän onun ayda ayzana diýdim de. Menim toy gutlak gaýtmalym, durmalylarym pol. Onun toya gaýtdym. Toydan gizrak geldik. 10K bolandyr. Öýlerini köçeden geçdim de şo köçeden bolu. Çıralar sönüp öken aýgolara dağap durup ýatyp. Ay bu ertege aýarmadyk gaýtdym. Öýde ýatdym. Ertesi ýerden da şo habar etdim de. Tarpataýyn. Indi şonu almaly bolsa alyp şonunla näme aýtjaklygyny dinlädim gelýär. Sana aýtjaklardy nesdedin gelýär. Dinlemändir, şonu soň gaty ökündüm de. Şonu yer oturdu dinläýdi. Ol janykdy da aýtjak bol. Gaty janykdy. Şunu näme näme dostum. Zaýan käbä atdylar. Dostum janlar tawar. Dostum ýerine çağaçyklar bar, olan janlar tawar. Ana bir kynanýan zadyň şo şoňa çağaty. Ahay. Çağada galmady şonu. Ahay. Ýaňy öýlenen wagtlar o. Bir çağada gatyn etmedi. Az ýarawsra bolmy maşgalyk alany. Şoňa teretdirip öýtdi. Bir rat näme aýtjak boldy şeýle dinlämerken diýen. Şuma adam şol näme aýtjak bolga şoň üçin şon 24 saatlyk esdedin gelýär saýdy. Şonu esderdim. Nesibäňde ýokdur. Ögül Muhammed Meredir. Şu näme geçenen ýoluna, senin geçen ýoluňy şundan ibarat. Bir gepleşdi, hemmesini aýdyba bolanok. Kän aýtbar zatlaryny, käbir eserler üstünde durup geçmeli, onu näme? Indiki sökötdeş boljak kardeşlerime de goýa ýerler. Senin zamanında näme aýdasyň gelýän zat bolsa? Aýsa ol. Dinleýijileriniň muşdoklygynda bu ýerlerinizi tapar ýigitler. Ýok, birinji bilen sawol gepleşige çağıran üçin bu işler etýäňiz halipalar ýatlaýaňyz. Ol halipa bolan soň ýatlanyp agdanylaýmasa gaty bir dürütýän zadyňdan döwdüň aýdyp bolan ok. Döwün zatlaryň agysy ýatlasalaram. Monça bolýan şu inniki oýnajak işiňe, ýetjek işiňe arazyk peselli berýärdi. Şol ay in bula ay ola ay ömrüm aýdylar. Men ömrüm diýen o näme şu aýyn boldy, aýtdym oýnap bolan, aýyn boldy diýse hak oýnap bolan ok. Eýin sowoluň aý magades zat bir arazyk iýdelip şuňa ýerlerde şey dursalar, adyň çykyp dursa, ine täze etjek bolup işlejek oldurjak şeňde. Şu zatlara seňem taýlanma, toparňyza sowolsun aýtýan öz tomaşaçylarymmy Allah'tan Türkmen halkyna köp sağ bolsun aýtýan, janar sağ bolsun. Biz silan Allah silasın. Allah'tan. Diňe Türkmen halky da yer ýüzü gülüp ýaşadyn Allah'tan. Madama. Şu gülýalak döwletimizde Hudaýa şükür hidredip gülüp işlemeli döwletimiz bar da. Allah'tan şey dip işlemäne, döretmäne, uly mümkinçilik döretip duran arkadağımız var, arkadağı terdarımız var. Canlar sağ olsun. Etýän işler munun veya ravaz alsın Allah'tan. Arkadağımızın arkadağı terdarımız saýasynda gülüp ýaýnap işlemekden memnun mesele. Şeydi ya. Sana da oldun. Dikim yeni bir gerek. Bu näme geçinen ýoly. Gülşat kafeýine ýalyp oturup çaýyň başynda erkin derejik. Ýok. Olandan ma tawardyn aýdýan hemmesini ýitlenme. Size aýrat ýok tawardyn aýdýar. Şu gepleşen tebäkkä şu taň siz oldurdyň geçen ýoldaňyz. Allah'tan canına sağ olsun. Görjäňiz gowy bolsun. Türkmen halkymyz sizi gowar, söýýär.
bütün kalıp. Awa tikki pottu istedi hokman adamlar gülmeli diýilen düşünjäni öňüne goýýarlar. Awa soň sen ilminde ama halka o kadar takdalaňyzy bilen gülüp paýlap durun, janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Näme diýesim böyle? Owlatlar dönüp betip etdi. Belki. Awa owlatlar sağlıkdan oğlan ömrüňiz bolsun. Sağ olun. İşin üstünlük. Tamam. Ile mehman vatandaşlar, edildiler, geçiren yolun täze tanyny Türkmenistanyň kadanan artisti Ögöz Muhammed Meredow. Yani tikdäde bilen, ýagdatyk geçiren ýoly täsirli gurulmalar edildi. Elbetde hem edilen gurulmalar näme tikkin bir ömür dörejiyle baglanşyk bolup durýar. Bir näme diýär, zat agdyberlik döwletli maşgalatynda diňe sağlyk ýaňlanyp dursun. Elbette şular ýaly agardyglar, pägardyglar bilen mehrimanlar şular ýaly ogudan dünýäni peşkeş eden edil arkadaşlar gahrman terdarlar köp sawursun aýdýar. Goý olan zanlar sawursun, tutýan tutumly işler elmedama rawashtlar beteden. Mehriman dinleyijiler, siziň etbelini adyňyz ilki bilen agrab bolup gördüňiz her bir geçilen täsany ilkinjisi tomaşaçy bolardyňyz, ilkinji dinleýijisi bolup bererdiňiz. Şoň üçin YouTube kanalyndan daşlaşma, men de gowy bolýar. Sizden meni girenme.